Gepleýär Azatlyk radiosu. Akşamyz haýyrly bolsun gaderli dinleýijiler. Şun 2017-nji ýylyň 22-nji maýy hepdäniň duşanbe güni. Habarlar günneligi gepleşigimizde başlaýas. Programmamyzyň esasy bölegine geçmeden ozal günüň täzelikleri bilen tanyş bolan. Olar bilen sizi men Sahra tanışdyrýan. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump Israil'e edýän saparynyň dowamında Iranyň terroristleri we ýarym harbylary goldamagy besetmelidigini we ýadro ýaraglaryny hiç açan edilmeli däldigini aýtdy. Iň esasy zat Birleşen Ştatlar we Israil Iranyň hiç açan ýadro ýaragyna eýe bolmagyna ruhsat berilmeli däldigini bir agızdan elan edip biler. Şeýle-de Iran terrorçylary we ýarym harbylary maliýeleşdirmegi we türgünleşdirmegi besetmelidir diýip 22-nji maýda Trump Israil'in Reuven Rivlin prezident rezidensiýasynda aýtdy. Trump 2 günlük resmi sapar bilen 22-nji maýda ýerden Saud Arabystanyndan Israila bardy we ýakyn gündogora parahatçylygy getirmek üçin seýrek mümkinçiligiň bardygyny aýtdy. Ol bu saparynyň öňýände özü tarapyndan gutornukly ılalaşyk diýip atlandyrylýan Israil bilen Palestinanyň arasyndaky parahatçylyk pakty dogrusunda progress gazanmagy göz öňünde tutýandygyny aýdypdy. Trump 2014-nji ýyldan bäri durgunlaşan parahatçylyk gepleşiklerine täze itergi getirmek umydy bilen Israil'in premier ministri Benjamin Netanyahu ve Palestinanyň prezidenti Mahmud Abbas bilen aýry-aýrylykda duşuklary geçirer. Emma muňa garamazdan Trump'yň kömekçileri bu saparyň simbolik hereket hökmünde görülmelidigini aýdyp, uly ädimleriň boljak dowaradaky umytlary pese gaçyrdylar. Birleşen Ştatlaryň elçisi David Friedman Israil'in Hayom gazetine beren interwýusunda Trump'yň häzirki maksady geljekde parahatçylyga getirjek gepleşikleri başlamakdan ibaret diýdi. Owansanda jeňçileriň ýurdun günorta sewetindäki barlyk gözegçilik nokatlaryna eden hüjümlerinde howpsuzlyk işgärleriniň hataryndan azyndan 20 adam öldü. Paýtaxt Kabulda bir mehmanhana amala aşyrylan hüjümde bolsa, bir daşary ýurtly gumanitar işgäri we ýerli howpsuzlyk wekili helak boldy. Zabul welaýatynyň häkiminiň medeniýet wekiliniň beren maglumatyna görä Taliban jeňçileri Şahjoy etrafyndaky ençeme barlyk gözegçilik nokatyna hüjüm edipdirler. Resmiler bu hüjümleriň jogapkär öz üstüne alan Taliban söwüşçileriniň welaýatyň merkezi şäheri Kalata hem raketa atandyklaryny aýtdylar. Bu aralykda Kabulda bir mehmanhana edilen hüjümde Germaniýaly bir aýal we Owan howpsuzlyk gullugynyň wekili öldürildi. Şeýle-de Finlandiýaly başga bir denan alınıp gaçyldy. Bu hüjümüň jogapkärçiligini hiç bir topar öz üstüne almady. Türkiýe 2016-njy ýylyň iýul aýynda prezident Recep Tayyip Erdoğan'a garşy amala aşyrylan başa barmady harby döwlet agdyrlyşygynyň baş liderleriniň arasynda bolmakda guman edilýän 220-den gowrak adamyň suud dinlenşigine başlady. 22-nji maýda Ankaranyň çetinde ýerleşýän türmedäki uly suud zalynda suud işine seredilýän tusaklaryň arasynda 26 sany öňkü general hem bar. Erdoğanyň hökümeti geçen ýylyň 15-nji iýulynda amala aşyrylan başa barmady döwlet agdyrlyşygy Şynyň Birleşen Ştatlarda ýaşaýan musulman ruhanysy Fethullah Gülen tarapyndan guramalaşdyrylandygyny öňe sürýärler. Bu aýplamalary Gülen dolu reddedýär. Gülen bu wakada günälenýän 221 şüpheliniň we türmede bolmadyk 9 adamyň biridir. 22-nji maýda Pakistanyň Demiradyk günwatarynda ýoluň gyrasyna düşelen bombanyň partlamagy netijesinde adyndan 5 adam, şol sanda bir eser öldü diýip resmiler aýdýarlar. Bu waka Pakistanyň Owanstan bilen serhediniň golaýyna ýerleşýän Khyber tire taýpalar etrafyndaky tirah jülgesine boldy diýip ýerli dolandyryş edarasynyň resmisi Manzur Buhari aýtdy. Ol partlamanyň netijesinde bombanyň üstünden baran uloň dolu weýran bolandygyny we wakada hiç kimiň aman galmandygyny sözünün üstüne goşdy. Ölenleriň arasynda eskerden başga yerli milisiýanyň 4 agzasynyň bardygyny Azatlyk radiosynyň habarçylary aýdýarlar. Hepdäniň ahirinde gürüň edilen regionda Taliban gozalançylary bilen bolan çakmyşyklarda hem Pakistanyň adyndan 4 polisiýa ofiseri öldürildi. Pakistanyň armiýasy tarapyndan amala aşyrylan hüjümlerden öň terror jülgesi islamçy söwüşçileriň bu ýerine öwrülipdi. Gazak prezidenti Nursultan Nazarbayev Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary Rex Tillerson bilen duşup, iki ýurdun arasynda has ýakyn hyzmatdaşlyklaryň bolmagyny umyt edýändigini aýtdy. Nazarbayev Tillerson bilen 21-nji maýda Saud Arabistanynyň Riyad şäherinde Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump'yň gatnaşmagynda geçirilen musulman ýurtlarynyň sammitiniň çäginde duşdy.
Azatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Azatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Azatlygy SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar gündeligi gepleşigini men Merdan Sarif dowam etdirýärin. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň öňkü vice-premieriniň öz janyna kast edendigi aýdylýar. Batyr Eresowyň tarapy taýyn ýogulandygy barada habaryň türkmen mediasynda peýda bolmagyndan bir näçe gün öň ol özüne kast etdi diýip Azatlyk radiosynyň çeşmeleri maglumat berýärler. Önümdar çeşmenin aýtmagyna görä, senagat meselelerine hem Liwat welaýatyny güzegçiligiden Eresow 29-njy ýa 30-njy aprelde öz oglunyň uly mukdardaky pul teristleri bilen tutulmagynyň ýa-da janyna kast edipdir. Eresowyň öz-özüni hilaklendigi barada 21-nji maýda Türkmenistanyň Kronikasy nesiri hem habar berdi. Şol bir wagtda Eresowyň özüne kast edendigi baradaky maglumat Azatlyk radiosyna baryp 8-nji maýda gowşupdy. Emma käbir sortanda Eresowyň oglunyň haýsy ýagdaýlarda tutuk edilendigi, onuň ýasy we ýanyndan tapylan puluň mukdary ýaly jikmejikler nämälim bolmagyna galýar. Azatlyk radiosynyň türkmen hökümetindäki çeşmesi Eresowyň oglunyň tutuk edilmegi bilen onuň özüni hem izarlap başlapdyrlar. Şeýle-de Eresow onuň ýakynda özüniň de tutuk ediljekdigi barada maglumat bildirilipdir. Onuň sözlerine görä, Eresowyň oglunyň tutuk edilmeginiň öňýany Liwawyň sement zawodunda barla geçirilip, ol ýerde boldy diýilen paraxorlugyň üstü açylypdyr. Ähli zat Eresowyň gözlegçiligindäki sement zawodundaky barlygdan soň başlandy. Apreliň ortalaryny hukuk goraýjy işgärleri sement zawoduna duýdansyz reýt geçirip, ýetmezçilikleriň şeýle-de uly meşhurdäki paraxorlugyň üstüne açdylar. Munuň ýa-da bilen Eresowyň ogly uly meşhurdäki pul serişdeleri bilen saklandy diýip Azatlyk radiosynyň çeşmesi maglumat berdi. Eresowyň oglunyň adyny, ýasyny, şeýle-de onuň sement zawodunyň isindäki orny baradaky maglumatlary anyklaşdyryp bolmady. Emma Merkezi Aziýa döwletlerinde adat bolşy ýaly ýokary wezipeli adamlaryň garyndaşlary, hususan da oglulary öz ene atalarynyň kontrollugundaky pudoklary gözegçilik edýärler. Azatlyk radiosynyň ýeni bir çeşmesi Eresowyň ölüminiň yglan edilmeginden bir näçe gün öň onuň özüne kast edendigini tasdiklady. Ol Eresowyň oglunyň 24-nji 25-nji aprel aralygynda tutuk edilendigini, öňkü resminiň hem 29-njy 30-njy aprel töwerekleri özüni öldürendigini aýtdy. Onuň ogly ummasyz pul bilen tutuldy. Eresowy izarlap başladylar. Onuň goloýda tutuk ediljekdigi barada dürli ýerlerden duýduruşlar başlanypdyr. Ol mundan soň özüni asyp janyny kast etdi. Onuň cesedine gidip 3 günläp bermän sakladylar. Soňra ony ýygyna beripdirler. Tasdiklanmadyk maglumaty görä ol dogduk ýurdy Özbegistanyna jaýlanypdyr. Diýip hopsuzlyk hawatirlenmeleri sebäpli atlandyrylmasyzlygyny soran Azatlyk radiosynyň çeşmesi gurrun berdi. Türkmenistanyň Kronikasy nesiriniň maglumatynda hem Eresowyň Özbegistanyň Buhara oblastynda jaýlanandygy tasdiklanýar. Azatlyk radiosynyň beýlik çeşmesi hem Eresowyň asylynyň Özbegistandandygyny tasdiklady. Ýöne türkmen mediasyndaky peýda bolan maglumatda Batyr Narkuliýewich Eresowyň 1966-njy ýylyň 13-nji iýunynda Liwawyň garaşlyk etrawynyň Niýazow oblastynda doglandygy aýdylýar. Sovet döwri bu raýon Moskovski atlandyrylyp, ol Buhara oblasti bilen goňşulukda ýerleşýär. Azatlyk radiosynyň çeşmeleri Eresowyň cesediniň 3 günläp berilmän saklanandygyny, onuň diňe öldü habary çap edilenden soň berilip, gyssa gara jaýlanmagy hem tapşyrylandygyny aýtdylar. Ýeri gelende belletek Eresowyň ölüminiň 3-nji maýda yglan edilmeginiň ýa-da ýagny 4-nji maýda Türkmenistanyň baş prokurory Amanmurat Haliýew wezipesinden boşadylypdy. Haliýew bilen birlikde ýurdun prokuratura we içeri işler pudoklarynyň onlarça emeldarlary wezipesinden çetleşdirilipdiler. Mundan soň Azatlyk radiosy öňkü baş prokuroryň we beýleki 50 goly wezipeli adamlaryň tutuk astyna alnandygy barada maglumat beripdi.
Şol pursat Azatlyk radiosynyň çeşmeleri Halliýewiň we beýleki emeldarlaryň Aziýat 2017 oýunlary üçin barly telekeçilerden we raýatlardan pul seristlerini toplamak tapşyrygyny ýerine ýetirip bilmändige üçin cezalandyrylanyny aýdypdylar. Azatlyk radiosyna maglumat beren bir çeşmäniň maglumatlaryndan çen tutulsa, haçanda bir prokuroryň öýünden $15 milyon pul tapylanda prezident Berdimuhammedow gazawa münüpdir. Azatlyk radiosynyň bu baradaky habaryndan soň döwlet mediasy tutsak edilen onarça adam barada reportaj beripdi. Galybertede geçen ýylyň tomusunda Balkanawatda Türkmen Newit döwlet konsernine degişli bolan esasy newit geçirjiler müdürliginiň başlygynyň iş otogunda özüne atandygy barada maglumatlar peýda bolupdy. 1971-nji ýylda dogulan 45 ýaşly emeldaryň öz janyna kast etmeginiň eýilen wezipesi has dogrusy edarada alınıp barylýan derňe wiçleri bilen baglydygy aýdylypdy. Öz sewitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosy. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Türkmen özbek gepleşikleri Owganistanyň ýagdaýy uly ünüs berilmeýär. Şu maglumat bilen habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Özbek prezidentiniň Türkmenistanyň saparynyň dowamyny Owganistanyň howpsuzlyk meseleleriniň maslahat edilenligi, şeýle-de bu ýurtdaky ýagdaýlara uly ünüs berilýänligi ma'lum edildi. Yer gelenine ýatlasak, soňky 2 aýyň içinde Özbek prezidenti Şawkat Mirziýoýew geçen hepden ahyrynda ikinji gezek Türkmenistany resmi sapar bilen geldi. Synçylar Mirziýoýewiň Türkmenbaş şäherine saparynyň Owganistanyň demirgazygyny Türkmenistan, Özbegistan bilen serhetleşýän sewitlerdäki howpsuzlyk ýagdaýlarynyň has ýaramazlaşan döwrüne gawat gelenligini ünsü çekip, geçiriljek gepleşiklerde esasy ünsüň Owgan serhetindäki howpsuzlyk ýagdaýyny gönükdiriljekdigini çak edipdiler. Emma Türkmen özbek gepleşikleriniň netijeleri boýunça geçirilen metbuat ýygnagyny Owganistanyň ýagdaýlaryň maslahat edilenligi aýdylsa da, olaryň jikme-jikligi ýa-da gelinen anyk netijeleri barada hiç hili resmi maglumat berilmedi. Şenme günü geçirilen duşuň dowamyny Owgan serhetinden başga da iki taraplyň gatnaşyklara degişli beýleki şol sanyny süýgda ykdysady transport ýaly gurularyň maslahat edilenligi ma'lum edildi. Prezidentleriň arasyndaky gepleşiklerden soň iki ýurduň dürli edaralarynyň arasynda dokumentlere gol çekmek dawarasy boldy. Olaryň arasynda Türkmen Newit döwlet konserni bilen Özbek Newit Gaz Milli Holding kompaniýasynyň arasynda özara düşünüşmek hakyndaky ähtnamy, Türkmen Howa ýollary gullugy bilen Özbekistan Howa ýollary Milli aviakompaniýasynyň arasynda hyzmatdaşlyk etmek hakyndaky ähtnamy, Türkmenistanyň energetika ministrligi bilen Uzbek Energo paýdarlar jemgyýetiniň arasynda elektrik energiýasyny üstaşyr iýermek we geçirmek barada özara düşünüşmek hakyndaky ähtnamy. Seyitnazar Seyit adyndaky Türkmen Döwlet Mugallymçylyk Institutu bilen Nizami adyndaky Daşkendiň Döwlet Mugallymçylyk Institutunyň arasynda hyzmatdaşlyk etmek hakyndaky ýalaşyk hem bar. Emma anyk nähilidir bir işleri geçirmegiň göz öňünde tutulup tutulmaýandygy barasynda hiç zat aýdylmaýar. Duşuň resmi bölegi tamamlanandan soň prezident Gurbanguly Berdimuhammedow özüniň özbek kärdeşi Mirziýoýew bilen velosipedde aýlandylar, ýürüýte gämide syýahat etdiler. Munyň ýa-da bilen iki ýurduň liderleri turgunlaşyklaryny barynlaryny Berdimuhammedow Mirziýoýewe dürli enjamlarda maşklar edip görkezdi. Emma özbek lideri Türkmen prezidentiniň görüldüsine eýerip, onuň görkezen hereketlerini gaýtalamady. Şol gün şenbe günü prezident Şawkat Mirziýoýew ýygyna Özbegistana dolandy. Öz sewitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz.
Azatlyk siziň şahsiýetinizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Habarlar gündeligimizi halkara meseleleri bilen baglanyşykly dowam etdirýäris. Türkiýe başa barmadyk agdarylşygy Gurandygy aýdylýanlar suud edilýär. Türkiýede geçen ýylyň iýulunda Prezident Recep Tayyip Erdoğan'a karşı başa barmadyk harby agdarylşygy guramakda mühim rol oýnanygy aýdylýan 220 töweregi tutsagyň üstünden suud dinlenişigi başlandy. Suud edilýänleriň arasynda ululky 26 sany generalym bar. Erdoğan'ın hökümeti 15-nji ýyldaky agdarylşyk synanyşygynyň arkasynda Amerikanyň Birleşik Ştatlaryna ýaşaýan islam ruhanysy Fethullah Gülen'iň durandygyny öňe sürýär. Gülen öz gezeginde bu aýplamalary ret edýär. Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň Pensilvaniýa ştatynda bosgunlukda ýaşaýan Gülen 221 guman edilýänleriň arasynda hem agdalýar. Ol tutsag edilmedik 9 şübheliyiniň biridir. Dinlenişik Ankaranyň etegindäki ýurduň iň uly suud zalynyna geçýär. Bu ýer ýörüýti hökümet agdarylşygy bilen bagly işleri seretmek üçin gurulupdy. Aýplanýanlar suudyň zalynyna howpsuzlyk güýçleri tarapyndan getirildiler. Türk baýdaklaryny galyga diýen onlarça demonstrantçy aýplanýanlara gyýgyryp biz olary ölüm jezasynyň berilmegini isleýäris diýip çagyryş etdiler. Suud edilýän ululky generallaryň arasynda ýurduň harby howa güýçleriniň öňkü ýolbaşçysy Akin Öztürk we hökümet başyndaky partiýanyň kanun çykarjysy Saban Disliňiň dogany Mehmet Disli hem bar. Erdoğan'ın ululky harby maslahatçysy podpolkownik Ali Yazıcı hem aýplanýanlaryň kataryna suud edilýär. Erdoğan'ın edarasy başa barmadyk harby agdarylşykda 248 adamyň ölendigini aýdýar. Bu sany harby agdarylşy geçirmäge synanyşdy diýilýän gazaplylykda öldürilen 24 adamyň ady geçmeýär. Suud dinlenişiginiň başlanmagy bilen adam hukuklaryna gözegçilik edýän Amnesty International topary ýörüýti hasabat çap edip, onu Ankarany başa barmadyk döwlet agdarylşygynyň soň döwlet wezipesindäki adamlary eden etdilikli ýagdaýda işden boşatmakda aýplady. 15-nji ýyllaky wakalardan soň Türkiýede Gülen'iň hereketi bilen ilteşiklidir öýdülýän 47 000 töweregi adam tutsag edilipdi. Şeýlede döwlet şol sanyny harby wezipelerde işleýän 100 000 töweregi adam işinden boşadyldy. Gal berse de başa barmadyk harby agdarylşykdan soň Türkmenistanda da Gülen'iň hereketi bilen gatnaşygy bardyr öýdülýän onlarça adam. Şol sanyny telekeçiler we mugallimler tutsag edilip, uzak möhletliýin türme tutsaglygyna höküm edildiler. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk Radiosynyň gepleşiklerini gysga tolkunlarda her akşam Aşgabat wagty bilen saat 7-den 9-a çenli 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11890 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Tolkunlarymyzy ýene gaýtalýarys. 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11890 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Azatlyk Radiosynyň gepleşiklerini dinleň. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi Azatlyk Radiosynyň Türkiýedäki habarçysy Men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Türk işgär Türkmenistandaky zähmet hakynyň berilmegini soraýar. Türkmenistanda iş alyp barýan daşary urt firmalarynyň we işgärleriň arasynda türkler agdyklyk edýär. Türk firmalary we türk işgärleri bilen Türkmenistanyň hökümetiniň arasyndaky algy bergi dawalary barasynda hem häli şinni halkara metbuatda dürli maglumatlar berilýär. Öz başdan geçirýän ýagdaýlaryny metbuada aýan etmek üçin Azatlyk Radiosyna ýüz tutan Türk işgär Erol Egrek 2004-nji ýylyň 20-nji martyndan başlap 2009-njy ýylyň 27-nji iýuluna çenli Türkmenistanda maşgarlasy bilen bilelikde ýaşap çalyk grup şereketler toplumynyň Gyzylarbatdaky Balkan dokma fabrigi, Kakadaky Serdar Yüplük fabrigi, Gypçakdaky Türkmenbaşy Jeans kompleksi ýaly iş ýerlerine elektrik elektronik tekniki hünärmeni bolup işläpdir. Bir Türk vatandaşıyım. Türkmenistan'da çalık grubunda çalıştım. Ahmet
Arçalık'ın firmalarında, ortaklığında firmalarda, bu çalıştığım fabriklerde elektrik baş energetik olarak işledim. İşten ayrılışımdan sonra bana verilmesi gereken tazminat haklarım 2009 yılında verilmedi. Paralarım verilmedi. On aýtmagyna görä Çalyk Grup şirketi işten aýrylanlara Türkmenistanyň Tekstil Senaty Ministrliginiň adyndan iş we sosial kompensasiýalar tölänen bolsa, özüninkini möhledi geçendigini öňe tölemekden ýüz öňürüpdir. Ondan soň dürli ýollardan kanuny ýagdaýda hakyny talap eden Erol Egrek Çalyk Grup firmasy tarapyndan "Siziň biziň bilen dahalyňyz ýok. Siz Türkmenistanyň Tekstil Senaty Ministrligine ýüz tutun" diýen jogap alýar. Erol Egrek onuň ýanyndan Türkmenistanyň prezidentine we degişli ýol başçylaryna ýüzlenip şeýle arda ýazýar. Türkmenistanda 4 çağam we aýalym bilen birlikde ýaşadym. Bu möklediň dowamynda Türkmenistanyň kanunlaryna, ahlagyna we medeniýetine hormat bilen ýaşadym. Emma aşakda görkezjek mewzugum meni we maşgalamy kyn ýagdaýa goýup bize zeper ýetirdi. Bu mewzukda maňa we maşgalama kömek etmeňizi sizden haýyş edýärin. 2016 yılında Türkmenistan Senagat Ministrliği ile Çalık Grubu işleyip ayrılan eşkallerin paralarını vermek barış ettiler. Sonra benim paramı vermediler. Dediler ki zaman aştı, senin paranı vermiyoruz dediler. Türkmenistan'da 2004-nji ýyldan 2009-njy ýyla çenli Çalyk Grup firmasyna işläp gaýdan Erol Egrek firmanyň özüne hiç ýyly tutaryk görkezmän wezipesinden boşadyp özüne gerekli kompensasiýany hem henide çenli tölemeýändigini öňe sürýär. Oň talap edýän kompensasiýasynyň mukdary 80 000 Amerikan dollaryna barabar. Azatlyk radiosuna interwýu beren türk işgär Erol Egrek häzirki ýagdaýda Türkmenistanyň prezidentinden we degişli ýol başçylaryndan ýokarda agdalan özüne berilmeýän kompensasiýalaryň tölenmegi arasynda kömek soraýar. Türkmenistan'ın yaşörlerinden, yetkililerinden, ministerliklerden kim buna kömek edecekse, kim yardım edecekse çocuklarımın rızkı olan tazminat hakkımın verilmesini haýyş ediyorum. Başka bir haýyşym yok. Azatlyk radiosuna gelip goşan hatlaryň birinde howpsuzlyk sebäpli adynyň efirde agdanmazlygyny soran bir türk guruluşy Künärmeni şeýle maglumat berýär. Ýagny olaryň firmasy 2013-nji ýylda Etrek Gyzlarbat arasyndaky Büyük Ýüpek ýolu demir ýolunyň urunyna yerleşen demir ýol durulgusynyň guruluşyny amala aşyrýar. Ýöne yerli türkmen firmasy kärenneçi türk firmasyna 87 000 Amerikan dollary meçberindäki iş hakyny tölemän kup berýär. Sözümizi jemläp aýtsak, agdalýan ýagdaýlar barasynda Türkmenistanyň we Türkiýanyň degişli taraplaryndan Azatlyk radiosuna haýsam bolsa bir jikmejik maglumat ýa-da kommentariýa almak başartmaýar. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepler Azatlyk radiosu. Eferde habarlar gündeligi programmamız. Men Şaýmerdan Ulumrady Kabuldan siz bilen. Demirgazyk Awganystanda howpsuzlyk şertleriniň yaramazdygyna garamazdan okuwçylar mekteplerde bilim almagyny dowam etdirýär. Türkmen owalarynda da mektepleriň gapylary okuwçylar üçin açyk. Gyýdy okuwçylarym mekteplerde tälim alýar. Ýöne aýal mugallimlaryň ýokdugy sebäpli käbir adamlar öz gyýys çagasyny mektebe ugratmaýar. Demirgazyk Awganystanyň Balyk welaýatynyň Bozaryk adly sebtinde Oğuzhan adyndaky mektepde yüzlerçe gyýdy okuwçy tälim alýar. Mektebiň müdiri Haji Abdulmennan Jigarhunyň aýdysynça, mektebe Oğuzhan ad Awganystanyň Magaryp ministrligi tarapyndan dakylypdyr. Emma Oğuzhanyň kim bolandygyny özüniň bilmeýändigini Jigarhun aýdýar. Oğuzhan diýen ýazgyl ýer ýok, lawhamyzam ýok. Lawha bolsa lawhany tikertik. Aslan şirakam ad riyasata Maarif billeri adını berdi. Son benamı mektebi Oğuzhan'a ad koyduk şuna. Türkmen'in atası bolýar diýdiler, soň bildirim şu derekilden kabul etdik adlaryny. Oğuzhan kimligini bilýärsiň? Ýok, nälekin bilmem onun kaysyn emelini. Oğuzhan adyndaky mektebiň binasy Bozaryk etrabynyň bir obasynyň daşynda yerleşýär. Mektebiň daş töweregine diwalym gurulmandyr. Şo sebäpden gyýdy okuwçylaryň gorkýandygyny müdir Haji Abdulmennan Jigarhun gurrun berdi. Gyýdy okuwçylaryň hatda yaragyllardan çekinip mektebe kän gelmeýändigini bildirip Jigarhun şeýle diýdi. Mektebimizde kynçylyk bir ýaby köp. Billerde su ýok, pam kuýu bolsa o da adam ýok. Mektebimiň daşynda bir ahatasam ýok, diwale. Mektebimiz bir meýdan bir tarapy, çaga bir tarapy awbagyşlardan gelýär. Gelenin bilen bolsa ýolda hop hataram köpürak. Şagirdler gorkup gelip bilmän pesem gidaýar. Çagalar gorkup ýerine gitýär.
Awganistanda türkmen çağalar üçin mektepde öz ene dilinde bilim almaga da mümkinçilik görüdi. Awganistanyň Magarip ministrligi tarapyndan türkmen dilinde okuw kitaplary çap edildi. Oğuzhan adındaky mektepde hem qeýde okuwçylara türkmen dilinde tälim berilýändigini Haji Abdulmennen Jigerhun aýtdy. Okuwçylaryň öz ene dilinde bilim almaga höweslidigini ol belledi. Mektepde kitabı Türkmeniyem çapın ta 9. sınıfa Türkmen dili bildir öğretiyor şagirdlerimize öz dilimize. Türkmençe bilýän ramar köp ýaxşy öz dilini ýaxşy bilýär. Her kime öz diline kitap çapsa onu okturak bilýär da. Türkmen owalarynda qeýde okuwçylaryň bilim alýan mekteplerinde ayal mugallimler ören az. Şonuň üçin türkmenler öz qeýçagalaryny kan okuwa ibermeýär. Bizlere bolasa ayal malim köpürak zerretimiz bar. Mana şurada bir ayal malim bar, başga malimler ýok. Bolasa şunu şagirdlerimizde ser malimleri bolasa ayaldan bolasa bildir hoş boljak. Ayal malimi Türkmenistan terbiýelep berse bana. Ya şoňdan şagird paragysyny pullardan alyp gitseler, bildir köp hoş boljak Türkmenistandan. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Men Aras Perwiş, biz programmamyzy dowam etdirýäris. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump 22-nji maýda 2 günlük sapar bilen Israil'e bardy. Ol bu saparyň dowamyna öz aýtmagyna görä Israiller bilen Palestinalylaryň arasynda gotornukly ilalaşyk boýunça öňe gidişlik gadanmaga synanýar. Trump 2014-nji ýyldan bäri gymyldysyz ýatan parahatçylyk gepleşiklerine täzeden itergi bermek umydy bilen Israiliň premier ministeri Benjamin Netanyahu we Palestinanyň prezidenti Mahmud Abbas bilen aýry-aýrylykda duşuşmagy gözüňde tutýar. Muňa garamazdan Trump'ın kömekçileri bu sapara simbolik hereket ökmünde qaralmalydygyny belläp, onun uly böwsülüşe garaşmaly däldigini duýdurýarlar. Birleşen Ştatlaryň elçisi David Friedman Israiliň Hayom gazetine beren interwýusynda Trump'ın häzirki maksady diňe parahatçylyga getirjek gepleşikleriň başlanmagyna ýol açmak diýdi. Trump Israila barmazdan öň 21-nji maýda ýurdun häkimetleri Amerikan prezidentiniň haýyşy boýunça Palestinalylara käbir ykdysady egilişikleri etmegi kabul etdiler. Bu barada Israiliň howpsuzlyk boýunça ministerler komissiýasy tarapyndan çykarylan beýannamada Israiliň howpsuzlyk kabineti Palestinada gündelik raýat durmuşyny ýeňilleşdirjek ykdysady çäreleri kabul etdi. Bu ertir geljek Trump birege anam deretjek ädimleriň ädilmegini soranyndan soňra edildi diýilýär. Resmilerin aýtmagyna görä bu egilişiklerde Palestinalylara Ýordan derýasynyň Günmatar kenarına jaý gurulşyna ruhsat edilýär. Bu iş ozal gadagandy. Israil mediasyna aýdylmagyna görä egilişikde Günmatar kenary bilen Ýordanyň aralygyndaky serhet geçelgesiniň günde 24 sagat açyk durmagyna hem ýol berilýär. Israil uzak wagt bäri Birleşen Ştatlaryň tutan ýerli ýarany hasaplansa da Trump bu ýerde berk çekişmeler bilen ýüzbeýüz bolar diýilip çaklanýar. Misal üçin ondan İslam döwleti atly ýarym harby topar hakda Israil tarapyndan toplanan gildin maglumatlary Ýerusalimden ruhsatsyz orsiýetin ýokary derejeli resmilerine beripdir diýip mediada ýaýran habarlar hakda düşündiriş soralmak mümkin. Trump'ın Saudi Arabistanyna $110 milyar meçberine ýara satjaklygyny 20-nji maýda aglan etmegi de Israili aradylandyrdy. Israiliň bir resmisi bu bizi birahat etjek zat diýdi. Trump saýlaw kampaniýasyna Birleşen Ştatlaryň elçihanasyny Tel Avivden Ýerusalima geçirmek barada beren wadasynda da durmady. Ýerusalimiň statusy Palestina-Israil konfliktine en anjyk meseleleriň biri bolup durýar. Palestinalılar Ýerusalima öýleriniň geljekki döwletiniň paýtagty diýip garaýarlar. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen habarlar günneligi gepleşigimizi geçirip utarýar. Saatlar hareket etmeden soň programmamyzy gaýtadan ýazgyda dinläp bilersiňiz.